bolsun, yzam dowamly bolsun. Sag-aman gelsin. Hawa diýen. Bagtly bolsunlar. Hawa, hawa. Haýda. Öyle mi? Ýene aýt, näme? Gelen gelin ayak düşsün. Gelin aýagy düşsün. Oň goşa gazasyn, öwrüm şöwrüm bolup öli. Toýlar oňmasyn, ýaşlar bagtly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun, toýlar oňmasyn. Toýlar oňmasyn. Ýaşlar bagtly bolsun, toýlar oňmasyn. Toýlar oňmasyn, ýaşlar bagtly bolsun. Hyzmaty gelýär. Öyle de verin oturmasa neme kamera. Aýt, Gaýyn aga, toýlar gutly mübärek bolsun. Geljek gelniň aýagy düşsün, hyzmaty buýursyn. Ýaşlar bagtly bolsun. Ýöne aýlanyp meň gepläberýänmi? Galbajan gelniň aýagy düşsün, hyzmaty buýursyn. Toýy köp bolsun. Amin aýdanym ýaly. Elmydam toýlara hyzmat edeli. Biziň bu bir jorany. Aýagy düşsün, hyzmaty berin. Haýran wagt bunu kim alypdy onu bildiler. Hop satdy. O, onda hor bolup aýtma daýy. Aýagy düşsün. Öküjeli toýuň köp bolsun. Oň bolubersin gelin aýagy düşsün. O, indi toýlaryny bile bile otur ol diýsene beke. Artyk toýda oturaly. Taňgyň toýunda oturar diýsen. Taňgyň toýunda. Ha, taňňan. Garaşsyn endek diýen. Dädesi gelsin. Ha toýlar oň bolsun. Geljek gelniň aýagy düşsün. Toýda gatnaşar. Videosum ýadap diýen. Otmuryp başlady. Başga üçünji. Toýlar oňmasyn, aýagy düşsün. Ýaşlar bagtly bolsun, toýly bolsun. Oňmasyn toýda bagtly bolsun. Demleň bilen doňamadan. Ýaşlar bagtly bolsun. Goý çorbany. Salawsan salarsyň. Goý. Ha. Oň bolsun. Saglyk bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Gelen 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 aýagy düşsün. Dädebaýyň oýnaýan toý diýip geleli. Toý ýazylsyn. Toýlar oň bolsun, ýaşlar bagtly bolsun. Adyr şeýle bereli, hymmaty görübaý. Hemişe toýda gelibereli. Men ýetişmedim. Hyzmaty buýursun. Toýlar bolubersin. Allah çakasyn. Anne başıyla veren o çok düşündürüyor. Ha toýlar gutly mübarek bolsun. Ayağa düşsün. Amin aydın. Arakan aydın. Özeklerini ayağı tutsun. Amin. Yaşlar bagtly bolsun. Abiyeteler versin. Amin aydın. Murada. Al ýaşlar bagtly bolsun. Elmydama şöyle toý diýip geleli. Agdy bersin bersin. Sağ ol aydın. Köpem. Toýlaryň bolsun. Geljek adyň aýagy düşsün, hurmaty bersin. Sağ ol aydın. Avgan. Ay yaşlı bahtlı olsun. Gelen gelen hizmet etsin Dädebaýa. Beke soyun mutlu olsun. Beke olsun. Beke toyun kutlu olsun. Tahir bilen makadam yolu koy. Ha kutlak gör Beke gelecek otun. Al toýlar gutly mübarek bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Amin aydın. Toýlar gutly mübarek bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Sağ ol aydın. Amin aydın. İşten nasip olun. İyi olun. Çorbanın çalıştırın soğan var. Bitti mi? Herkes. Malades. Kaç abi? Al toylar on bolu verdin. Ağzı yeşilini verdin. Ay yeni ayrım kenar. Toylar on olsun. Ondan guwandyrsyn bana çaga. Toylarını yeter. Ýaşlar bagtly bolsun, adyr şeýle bereli, hymmaty görübaý. Al toýlar gutly mübarek bolsun. Agdy birligini bergeý. Ýaşlar bagtly bolsun. Toýlar gutly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Emme toý dükkanlarına hizmeti ver. Toýlar oň bolsun. Dädebaýyň oýnaýan toý diýip geleli. Toýlar oň bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Hizmeti versin. Al ýaşlar bagtly. Toýlar gutly bolsun. Gelen gelniň aýagy düşsün. Hemmäde şuny ýaly toýlar nesip etsin. Toýlaryň bolsun, kutly bolsun. Gelen gelniň aýagy düşsün, hyzmaty buýursun. Toýlaryň ýanynda döwletli bolaý. Hemme agzybirçiligiň ýeri. Oň toýlar gelen gelniň aýagy düşsün, hyzmaty buýursun. Ýekeje alyp palawymam iýip otyr. Nereye etdiğini. Benim iyi olur mu? Oň bolaý. Soňra seni tutman ýörmän diýen. Bir bolan diýip. Ha, goýber. Ne goýber? Ýarma goýbermeden hany ber da näme? Ya okara bar. Ne? Şunu attırma. Bak bak. Görüşü var öyle ama. Salamın. Ders bir tabak alyp gaýt. Hocam bir ne qom Koşuklar yatayım. Ha geldi buşlukçy. Geldi ýa. Geçmeyle çağırın. Gel. Dur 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 burun. Kısaltlar al. Toýlar oň bolsun, gelen gelin aýagy düşsün. Gaýylaryna hyzmaty buýursun. Hemmäňe şuny ýaly toý bolsun. Gelniň aýagy düşsün, döwletli gelin bolsun. Toýlar oň bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, gelen gelniň aýagy düşsün. Toýlar oň bolsun, ýaşlar bagtly bolsun, gelen gelniň aýagy düşsün. Toýlar oň bolsun. Hyzmaty buýurgaý. Ýaşlar bagtly bolsun. Ýaşlar bagtly bolsun. Hyzmaty buýurgaý. Sen de ýetir.